derman bolup geçen günler yürege, bilmesek-de oğuşup birege, umyt berip sabır atdy direge, tä ölünçem seni ýatlap gederim. Käte ýolly ýyzda duşaýjak ýaly, kalpda aýynjalyk ýok, durmuş damany. Söýen kalbym şeýle küýseýär seni, şol söýgim ýürekde saklap gederim. Senden özgösini söýmez ýüregim. Ömrümiň çıragy sensiň geregim. Aşkyň bilen joşdum, kalbym medediň, şahyr etdiň, waspyň ýadyp gederim. Allah şükür, sendey gyýdy söýenme. Ýanlarsaň da gynanamak köýenme. Söýgübi erkedip bilmän ýüregime, ömür waky seni ýatlap gederim. Kış geçer, yaz geçer, yaprak dökülür. Yürek diýär, ol hem bir gün ökünür. Gara gözlüň men ýoluma dikiler, gül keşmiň daşyndan synlap gederim. Her näme-de bolsa men seni söýdüm. Şol söýgiň ışkyna ýannym hem köýdüm. Bagtyňa daşyňdan guwanyp ýördüm, tä ölünçem seni ýatlap gederim. Elimdäki galam çekişýär derdim. Gaýga gussalarmy kagyza berdim. Bagtymy sen bilen arzuw ederdim. Soňky demeçenli ýatlap gederim. Aman geldi, ýazyp galsyn namasyn. Hiç bir aşyk söýgüde täk galmasyn. Söýülsün hem söýsün, bagyt baglasyn. Söýgüliň elinden özge almasyn. Aşyklary, söýenleri Allah'ım aýra salmasyn.